Hormatly ildeşler, mähriban gelin-gyzlar! Ine şu gün Bip Şeýdaýy salonyň açylyş dabarasyna gatnaşmana geldik. Ýurdumyzyň medeniýet, sungat işgärleri, ussatlarymyz, Türkmenistanyň at gazanan artisti Bahar Hojaýewa, Myrat Öwezow, Ogulgerek Durdyýewa, Maýa Tekäýewa, galyberse-de, kärdeşimiz Gammar halypa bilen hemmejämiz bilelikde gatnaşmana geldik. Mähri-genje şowly bolsun! Mundan eýlägem diňe işiňizde üstünlikler ýar bolsun! Şu salon şu günden şeýläk işşallata görersiňiz şowlap gider. Bismillahirrahmanirrahim ana şow. Ýaňyja men büyük şeýtana salony täze çykan gutly bolsun, yrsgally bolsun, abraýly bolsun, kliýentli bolsun. Işiňiz ileri. Allajan näme şeýdip hormatlap sylap çagyrdyňyz Mährijan. Nesibämiz bar eken size. Sag boluň. Myhmanlar. Sylap gelensiňiz. Çowja bolsun. Şeýdaýy salona bir aý mundan öň geldim. Onnoň indiki sapar gelemde meniň jigim öýlenýär. Işşalla şonda-da açylyşyny gabatlarys diýdik. Indi men şu taýda on gün toýda. Men on günem Şeýdaýda. Nesip bolsa. Ugruna bolsun. Ýaňy gelemizdenem tüweleme mähirli garşyladyňyz. Güler ýüzli hemme içine gireňde eýýäm reňkleri gözüňe ýakymly. Şu şarlar, şu bezegleriňizem eýýäm siziň wkusyňyzy görkezýär. Işiňiz ugruna bolsun doganym, janyňyz sag bolsun. Aňyrdan gelemde ýadaw geldim. Dogrymy aýdaýyn ýüzümde hiç hili neme ýokdy. Ýöne Mähre arkaýyn bolduk. Mähri biziň ýüzümize jan berýär. Toýa arkaýyn barmaga bize mümkinçilik döredýär-de. Düýbünden başga obraz döredýär. Şonuň üçin Allajan işiň ugruna bolsun. Owadan däl adamlaram owadan edýäňdir. Sag bol.